Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky we Daşkentdäki ilçhanalary Tewitdäki dartgynlyklaryň ýokarlanmagy bilen baglykda Amerikan raýatlarynyň ählisine hüşgär bolmak maslahatyny berýär. ABC raýatlaryna ýokary derejede hüşgär bolmak we ýagdaýlardan gowy habardarlyk praktikasyny eýermek berk maslahat berilýär diýip Aşgabatdaky Amerikan ilçhanasynyň 14-nji maýda çap eden beýanatynda aýdylýar. Şeýlede ilçhana Amerikan raýatlaryna kän göde iýilmeligi töwerek taşdan seretap bolmagyny näýär. ABC-nyň Daşkentdäki ilçhanasynyň beýanatyny daşary ýurtlara syýahat edýän Amerikanlaryň hüşgär bolmagy bilen birlikde köp adamly we üýşmelenli ýerlerden, hususan daşary ýurtlardan çekerek durmak, kän gödilmelik maslahat berilýär. Bundan başga Amerikan raýatlaryna kömek gerek bolanyny ýüz tutmaklar üçin telefon nomerleri we beýleki salgylar berilýär. Ilçhana Tewitdäki dartgynlyklaryň ýokarlanmagy diýenine näme gödeňinde tutýanlygyny anyklaşdyrmaýar. Bu hüşgärlik duýduruşy Gazagystanyň uzak wagtlyk prezident Nursultan Nazarbaýewiň işden çekilmeginiň iýi süre duýulýan ýynjylyksyzlygy, Gazak aktivistleriniň adalatly we azat saýlawlar baradaky çağırışlarynyň tutsaglyk çäreleri bilen garşylanýan wagtyna gawat geldi. Şu aralykda Birleşen Ştatlar bilen Eýranyň arasyndaky gatnaşyklaryň Washington 2015-nji ýylda Eýran bilen dünýä döwletleriniň arasynda baglaşylan ýadra alalaşygynyň çykaly bäri geçen bir ýylyň içinde barha dartgynlaşanlygy bellenilýär. Eýran 8-nji maýda ABC-nyň ýadra alalaşygynyň çekilmeginiň bir ýyllygına gawat dünýä döwletleri bilen baglaşan ýadra şertnama hassyndaky borçnamalaryny kemeltjekdigini, ýokary derejede uran waýlaşdyrmagy başlajakdygyny aýdyp çykyş etdi. Washington bu beýanaty ýakyn gününe görä harby gämi we bombalaýjy sorlary iýermek bilen jogap berdi. Şu aralykda The New York Times gaziýeti ABC-nyň Eýran hökümine garşy durmak üçin ýakyn gününe görä 120.000 Amerikan eskerini iýermek planyny seredýänligini habar berdi. Nesiriň maglumatyna görä, Aktan bu güýçleri Eýran ABC güýçlerine hüjüm eden ýadra ýaraglarynyň üstünde işlemegini çaltlandyran ýagdaýyna ulanmakçy bolýar. Emma ABC-nyň prezidenti Donald Trump bu maglumaty ret etmek bilen ony fake news ýagny galp habar hökmüne häsiýetlendirdi. Ol meningçe bu galp habar şeýle dälmi? Häzir men şeýle zat edernmi? Men muny gurrunsyz ederin. Emma häzir biz muny planlaşdyrmadyk diýip Trump 14-nji maýda Aktamda jurnalistleriň öňünden çykyşyny aýtdy. Umyt edýärin, biz munyň planyny çekmeli bolmarys. Ýöne şeýle plan çekmeli bolsa biz haskän goşuny ýerer diýip Trump sözüniň üstüne ýetirdi. Times gaziýeti ada edilmedik administrasiýa resmiýetlerine salgylanyp 13-nji maýda gorunmak sekretarinyň wezipesini ýerine ýetirýän Patrick Shanahan'yň geçen hepde bu plan bilen Trump'yň ýokary derejeli howpsuzlyk geňeşçilerini tanıştyranlygyny habar berdi. Şu aralykda ABC-nyň Bagdaddaky ilçhanasy döwlet departamentiniň Eýran bilen aradaky dartgynlyklaryň ýokarlanmagynyň arasynda adatdan nasary hökümet işgärleri bolmadyklaryň ählisiniň Iragy terk etmegini buýranlygyny aýtdy.